Salam, hormatly ildeşler, yurtdaşlar. Sapara salam. Salam Muhammed ağa. Boğmusun, bağımısın, Hawa, sapara, bar, ağır guzun. tügülümü. Hoş geldik diyemesek başlamış. Hoş bulduk dedim. Siz diyalak, pehlivan yigitler bilen gepleşi etmeye. Şu karaşı yiyip ödük, gelin ödüm. Neyse oğlum. Türkler aydara neme o şeref bize ait diye. Türkler. Ongalı indi Türklerden girdik. Şu yerde bir şeyle bir mesele var. Şu bizim kardeşimiz, yurtdaşımız e, Milli Halat Edici Komitetinin esasy öňdewarjy gurucularynyň Merdan Muhammedowň Türkiýeden ogurlanyp alyp gidilmesi hökümet derejesindäki, döwlet derejesindäki bir guruluşlaryň edýän işleri ýene-de şol türkleriň sözüne girmeli bolýar. Şu ýerde ýargysız infaz diýär-de. Burada şeýle bir söz bar, ýargysız infaz diýip. Türkmençesi yok edil häzirlikçe. Suutsuz cezalandırma bolýan ýöne suut sözü yani o da Türkmenin demese däl ort demesinden gelýär suut su diýmiz suut şo taýlardan süýt bolup galan gatyk mı süýt mi bilýän adam ýok näbedini. Hawyndy hem şo mesele boýunça hem giňişliğin düşündürülüşi boljak hem ýene-de şu häzirki jenaji topar bar da hani biz kanunsuz cezalandırma diýip atdaky biler ýa-da hem kanunsuz hökümsüz cezalandırma. O Türkmençede edenetlik bolýar aslında. Şu bizim Türkmen jemgyýetiniň garşysynda bir ullukam bir kanun güýç bar. Bir kanun güýç halka mundan köpçülikleýin hemmesi ählis diýen ýaly halk tutuşlugyna bir kanun güýçden ejir çekýär-de. Bulara möýürlerine kanuny derece berýär. Bir-de bir Milli Halat Edici Komiteti hemem gurucu meclis hökmünde bulara at berdik döwründe. Hemme esaslaryna orta goýduk. Ýöne gury söz bilen beremdok, sebäpleri bilen giňişleýin gepleşip geçirdik. Şoň esasında da jenaýatkär topar diýip at berdik. Ýa-da terror topar diýip at berdik da. Indi şeyler sonra da çykýar bu ýerde. Bir kanun bir neme güýç. Hökümet diýilip aýdylýar, ýöne hökümet däl bir kanun güýç. Men gözümde köp ildeşlerimiň äsirleriniň gözünde şodur diýip men şeýle düşünje bar mende. Bir kanun güýç, eger halk bir kanun guruluşyň hötdetinden gelip bilmeýän bolsa näme etmeli diýen ýalyrak bir hem sonra var hem şol ýanky ýargysız infaz meselesi. Kanun hökümetsiz cezalandırma edýän işleri. Bu niresinden girsek, niresinden başlasak meselemiz şu wagtça giriş hökmünde sapara. Kapısından gireli. Kulak bir tırkılladık göreli. Açılan okmu. Yine sen yargısız infaz diýdiň de. Yargı yine Türkmen tözü demedilen o infazam cezalandırmak bolýar da. Türkmenni yani ýa-ki Türkmenli däl söz ba bolsa pikir bolýar da arkasında düşünje pikir. Şo sözler Türkmenin emesinde bir formalny bari alak bolýan ýöne formalny ýöne möne formalny däl. Şunki Türkmenin ýagdaýyna seredende bu bir tutoňda eline gelmeýän demesem galmady diýsen dogry bor. O döwleti gurmaly wagty gurmadylar ýykdylar aýtam. Bu hemme demesi şu bizim ýanky Cumhuriyetimiziň ortadan ýok edilmesi vardır. Türkmen bunu da
Aňşarwan geçmedi. Onu näde pikirlerinden bilen oklar. Yönüp yok ortada. Cumhuriyet yok. O cumhuriyetin yok bolsa döwletin yok. Şu wagt Türkmenistanyň ady näme? Ady Türkmenistan diýilýär. Serhedi belli. Nemmesi belli. Ýöne oň içi boş. Ya mazmuny boş. Ödem gaty uly depginde tüme bar ýa-da. Şu wagt ene Türkmenistan gözüňe getirip görseňiz bir güneşli o 360 günüň ýyllaky 300'den gowragy güneşli ünlü bir ýerasty baýlykly bir baý döwlet de. Ýöne Türkmenistan günüň arkasyna kölege tarapyna ýaşap ýören. Olo baýlygyndan bu habaram ýok. Şonalak ýa günüň arkasyna geçen bir millet ýalak ýaşarýar o günüň arkadan. O ne çoğuya seni, ne yıla diye. O obrazına ne Türkmenin ýagdaýy şol, biz döwleti gurbaly wagty gurmadyk. Çapak çarlyk, porluk, o içi boş, haýwatly, sözlenmemiz, o tark Türklerimiz, o zatlar bol arty bilen ödem. Gaty kän boş urunlar edilýär. Şu adam ýerine gelipdirler şol. Porlap demedip öler, onun aňyrsy boş. O eteni garlarsan götürün ýa diýen ýalak, şolar ýalak bir tüdük bir aýyp deme gelip durda. O Türkmenistanda ýa-ni kanunyň demäge geleli. Türkmenistanda kanun ýok sebäbi kanun bolmasy mümkinçiligi ýok. Ondan Türkmenin habary ýok. Kanun goýat diýip ýören adamlaryň habary ýok. O kanunsuz cezalandyrmaň o ýekden bir öz arkadaşymyň kardeşimden adyny tutdum da Merdan Muhammedov diýip. O şuny ne hayt kanun bilen hayt süýt, o näýle süýtdi. O cezalandyrdylar. Aýdan oklar bilen o. Hiç kim bilen ok. O bu ne? Ödem alyp gaçyp oğurlanyp, alyp gaçyp infade edýärler. Indi ne şey böken bu garşy näme etmeli ýa-da halk. O etmeli zady. Etsen dünýädäki kanunyň hiç biri götürmeýär. Şolong edişýärler etmeli. Misal getirip bereyin. Türkmenistanyň Merdan oğurlan guruluşy bardyr. Howpsuzlyk guruluşy diýilýär. Milli Howpsuzlyk Komiteti, Ministerstwosy. Şolong daşyna ýüzlerçe üstüne açan agenturaları vardı. Yüzlerce. Biz onu bizim spikerimize yüzden geçip gitti de. Şolong bir kısa anağını cezalandırmalı, ödülünü kâladı. Onu etsen, Şivet kanunları boyunca sen cinayetkar bir öldürdük diyorlar. Ne için öldürdük diye soradılar. Böyle çözüm değil. Etsem teminen uğurlaşılır, ya tehdit etmeli oluyor. Onun başarmanın durumda yok oluyor. Etmeyecek oluyor. Neyle olsa bir yani kanunlara hormat koyan, yurtta bir kanuna hormat koyan vatandaş yalak yaşapıyoruz da. Türkmenistan'ımızın demesi kanun işlemesi, bolması mümkünler tabi. Şu kanunun düğünü seyredip görün.
Niden gelipdir? Şu kanunun tarihini, nemesini öwrenýän guruluş ýa-da ilmi, bilimi neme diýen, analiz edýän guramalar barmy? Kanunlaryň şol Sovet döwründen gelýän kanunlardyr. Sebäbi hukuk reformasy Türkmenistanda geçirilmedi. Onu hemmeňiz bilýäris. O kanun hemen gorýady. Şoňa biziň düşünjämiz ýetmeýär. Biz ýene de bir tapar aşağı çyzyp gaýtalaýyn. Bir imperiýa tömürgesidik. Koloniýasy. Şunduk bolar ýaly edip aýtaýyn. Hemme kanunlar eýleki döwlet guruluşlary bardyr. Sovet döwründen bize galan. Şolong hemmeti 100% seni sömürme üçin gurulan guruluşlar. Seni östürje olmak üçin ýa-da östürme üçin bayatma üçin ýa-da bir bolelin ýaşatma üçin gurulan gurulmuşlar däl olar hiç biri. O dille aýdylýan bolmagy mümkin. Bolun ýöne de facto şo funksiýany 50 milyon öňem 60 milyon öňem näme ýerine ýetirýän bolsa şo funksiýalary has erwet şeklinde ýerine ýetip gelýärler. Türmelerim şol, milisiýetiniň işleşem şol, KGB-nyň işleşem şol. KGB garaşsyz KGB-ňyz bardyr öýdýäňiz. Ben size misal getirip bereyim. Orsiýet. O imperiýa. Şu imperiýa şu atky demesi KGB-nyň elinde. Putin özüm KGB-şnik getirenlerem şonu KGB-şnik. Inni Orsiýety ele geçiren KGB öňkü koloniýasyna KGB-nyň eline geçirmeýändir öýdýäň. Nirek gittin onu. Öň sömürüp bören nemesini ýadyna çykyrmaly. Biz şu zatlaryň hiç birini ütgötmedik. Ütgötçüň bolamyz. O ütgötmeli diýilen düşünjämiz hem ýok da. O haýty da adyňyzy alın, öwrenin, men size düşünükli oryarak sağda nemeleri misal getirip bereyim. Yine saylaw geçirmek var arada bir guruluşu vardır. Saylaw komitesi diýendir adyna. Şoň taryhyny bilýäňiz mi? Nädip döretdir? O nädip işleýär? O funksiýonlary näme? Halk şonu bilýärmi? Adam taýlap deputat taýlýandyrlar, prezident taýlýandyrlar, o meclis taýlýarlar. Saylaw geçirilýär. Şo saylawyň düzgünni bilýän türkmen barmy? Sora. Muhammed Ağa seni eşitip görmedik. Näýle sistema bilen demediler. O bir tanamaly diýilýär, o düşünilýär. O näde tanamaly? O bir kontrol etmeli. Wagtda para bir men söz goşaýyn ara men şol saylaw meselesini biz eşitýärdik, kaçan eşitýärdik. Bir şu ýylyň dowamında käbir nemeler bar bolýar. Aýdaly garaşsyzlyk diýilýär da. Garaşsyzlygy düýp manysyna halk hökmünde gator düşünem yok. Yani şu wagt gelende, şu döwür gelende, şu garaşsyzlyk gelende yani şeýle gutlamak begençli bir portfolýoly geçirip berýärdi. Garaşsyzlygyň aslında yani düýp manysy, gatyly bir manysy bardyr. Olam geçen gepleşiklerimizde de aýdyp geçdik şol 24-nji ýylda aslında biz Türkmenistanyň ara çäkleri çyryldy. Ondan soň kelbir garaşsyzlyk şarnamasy eglan edildi diýen ýaly şoň ýaly bir ähmiýeti şo taýlardan gaýdýar ýöne soňky
soňky ýyllarda ýa günem üýtgedilip bilinýär, ýerine başga bayramçylyklaryň goýulyp bilinýär. Şoň ýaly ähmiýetsiz, önemsiz şekil berýärler garaşdyrlyga. Ýa-ni siziň diýişiňiz ýaly saýlaw meselesiň bir hili şoň ýaly bir önemsiz şekil geýdirilen da üstüne. Yok, onun şeyledi, yani men saylaw diýip o tema değişil däl bolmagy mümkin bolun, ýa düşünmedi aňsat bolmasy üçin mysal getirýär. Ýa Türkmenistanda prezident saylawy boldy. Bir kilmundan şeýlem. Ondan ýa Muhammed iki tapar, üç tapar saylandy. O saylaw. Türkmenistan'da saylaw nädik geçirilmeliligini bilýän adam barmy diýip soraw berýär. Men ähli millete berýär. Şo guruluşda işläp ýören adamlar bar bolsa şolary berýär. Şolaryň bilýän zady bar. Nädik geçirilýär. Bu bir. Ikinci, Sovet döwründe saylawlar bolýar. Sovet döwründe de bolýar bu saylawlar. O şonu nädik geçirilýär. Şoň düzgünü nemesi bilýärmi? Şu adam bilinen oktu. O bilýän demeleri bar. Olun hiç tadı yaran oktu. Şol yaram hiç tadı yaramayan saylaw şu adam şol üýtgeçikler däl. Başına ýuwan birini başlyk edip koydular. O agdyň näme urýandan bilen o kene. Murat Garriýew. Ýa-o. Şo zatlary üýtgetmän siz bu yalanın içinde ne edip yaşap ýörsiňiz? Seni de bahtly boljak bolýar. Bu bir gapdaly ýöne şuňa garamazdan adamlar jenaýet etdi, etmese de etdi, etse de etdi diýip basyp tutup ýok edip ýörsiňiz. Sizin hiç sadyňyz ýa kanuny laýyk bolma mümkinçiligi ýok da. O sizin ýa-ni hökümet diýeniňiz bar, şu hökümet. O hökümet diýerýärler hiç bir esasy ýok. O kanun tarapdan nemedeňde de şol, o kompetensiýa tarapyndan edeňde de diýnedeňde şol. O bir topar nemäň eline, galtamanyň eline hukuk geçipdir. Üç geçipdir. O şonular görülür. Bolmasa ýa-ni cezasyz, kanunsuz cezalandyrmak. Dünýäň ýeresinde bolup bilýär. Şuýetde bir adamyň köçeden tutup alyp gaçyp ýok etdiler de nähile bolýar. Dünya ýagalar. O Türkmenistan'da hiç kimsenin çıkarmıyor. Buna cevap verecek adam yok. Yani bizim aydiyan dağıtlarımız hem becerde çok yemedir. Sonra o. Yani hükümet bağ olsa ya da sudurumuz bağ olsa ne birden bu konuda konkret ne o şu gurrun edemez. Konkret bir adam bilen bağda gurrun ediyeti. O şöyle olan yeri de o nihame ceza verdiniz beren olsanız o nihame esasında süydü haçan olupdur, neylek olupdur. O adamlar bunu bilmeye de hakkı var. O tarlarının bunu bilmeye hakkı var. O cemiyetinin bunu bilmeye de hakkı var. Bunu siz gizli ne edip biliyeniz? Ya siz bunu ediyen olsanız onu siz bize de öz karşınızda Floryalaklar yedin deyip bize batış orku diyen demek oluyor. O bolmasa bir kıtanak yani Türkiye'nin ilçihanetini işletme ürünleri dardan atalım. Ya yoğunu yanalım. Şöyle ettirecek oluyorlar da şu. Ettirecek oluyan haklarını düşünüyor. O şöyle kapsından yani pasaporttan kardeşine çıkıp bilmediği alan edip oluyor. Yani bizi ne için onu etmeli?
Siz döwlet bolsaňyz, özüňiz döwlet ýaly alyp barmaly. Näle bir çağany ýani owurlap alyp gidip owu ýitirmedip bilýäňiz. O edemde ýetýär. Asliyetinde tapara bular şu ýagdaýda edenni edýärler ýöne öldürüm soňky nemelerde soňky düşüp bilýän ýagdaýlar şul. Bularam ýargysy hiç zatsyz ýanky rejimiň nemesine düşýär, toruna düşýär diýeli. Bularam ýeňsedinden tutup alyp gidýärler. Bularyň öýlerini tarapyny tutýan bir hiç bir kanun tarapda urama jemgyýet hiç zat bularyň öýlerinde duýýar aslında. Yok. Nemani aýdyp geçdiňiz de men aralarda da aýdyp geçdiňiz de men şu ünsüni çeken bar. Şu bir kanun bir güýjüň dolandyrýan ýurtlary, ýene biz goňşy bolup oturýarys, Owenstan bilen tapawdymyz näme bilen ýa-da bizdäki Türkmenistandaky bir kanun güýjüň tapawdy bir üstündäki egneşibi kostyum alakly galstukly diýdik, beýlekler selleli. Bir tapawdy şo da şolaryň arasyndaky bular men diýjek bolýanym şoluna soňky 30 ýylyň içinde şu güýjüň bir kanun güýjüň hemme eden işleri nemesiz boldy, jezasyz boldy da ondan öňkü demäni SSR döwrüne aýtjagam da soňky 30 ýylda da biz Merdan Muhammedsi birin ýaňy ýakynda bolup geçen waka has bir ýadymyzda duran has ýakyn ýöne bu ýagdaýlar 30 ýyldan beri gaýtalanıp durly görnüşler, durly şekillerde. Näder şu bir kanun güýç özüne bir kanuny neme geýdirýär da üstüne kanuny bir şekil geýdirýär. Şoň bilen şeýdip nemeni dolandyrýar. Gitdigiçe de karşıdaşı ýejiler barýar da halk. Yani indi men pikirimçe halkyň bir neme tarap, yani hökümet diýip atlandyrýan özüni hökümet diýip atlandyrýan topara tarap birinji bilen men pikirimçe nemesi ütgemeli, şolara boran garaýşy, bular bir kanunçy, kanun ýa-da hökümet gözü bilen seredilmän şolara bir kanun bir güýç jenaýatçy topar diýip seredip başlamaly halk, men pikirimçe. Owo, bunu biz bunu çağırşan etdik, edýäsen ýene de ders ýanky kanunsuz hökümete boyun eğdiyenlerdir. Bu sizin hakkınızdır. Kanunsuzluğum yankı konstitusiyan ehli 1, 2, 3, 5, 10 değil. Ehli statyalarını depiliyelerde. O yurdum açık ele geçirip bir topbocuk o adam. Bu katı hoplu neme soňy ul betbagçylyk bilen demetmeli. Ne Türkmenistanyň halkynyň yeten yeri diline demeden de hop yani sustuk masalada halkyň şey yaşap görme demesine. Yap 30 ýyldan beri adatdan daşary ýagdaýda ýaşaýar Türkmen halky. Şoňa öwreşdiripdirler, o adatdan daşary ýagdaý şertlerini ýaşap ýörenlerinden bilen oklarda. Bunu tapara şu kiçirak bir neme bilenim mysal alyp bilýärsiň bir owa arasynda diýeli ýa-da bir köpçülikliň ýaşalýan bir ýerde bir kiçirak topar dörer. Bular kan ýankyly hökümetiň ýa-da şotaýynyň gorawçylary hökümet taraplaryň ýa-da kanuny gorawçylary bar boldy. Bularyň ses çykarmaz eden etdiligine. Bularyň şotaýdaky ýaşaýan halk köpçüliginiň zatlaryny owurlap, şolary ziýandyryp ýören bolsa, halk köpçüligi hem
Bunu hiç kim öňüne almaýanyny bilse, bulara garşy bir hökmany suratda bir gora ýa-da şulary şu diýan bermezligi üçin bir gawak goýmalmyýys diýen ýaly bir halk köpçüliginde düşünje döremeldi aslında. Şu ýerde men On karşısına işleýärler, düşünje dörýän ýerlere badyr bolun. Bu karşısına müňlerçe, belki de 10 müňlerçe adama pul berip, o adam gorkuzdurup berler. O bu adana milisde diýerler, polisde diýerler, o prokuror diýerler, prokuratura diýerler, o KGB diýerler, ýa-da MNB diýerler. O bulun sanydan, o bilmedim, 100 000 döne geçen bolmaly türmeleri saatlar bilen nemeden. O bu yankı hakyny gorajagyň ýa şu pikirler kelletine gelenden ýa awlap bölür da telefonuna seyredip. Düşünýän bulun demet bölün. Hawa. Hawa. Onu dinle şu demeni status quo'ni saklama üçün neme diýerler de. O reform etme üçün onça adam demeden oklur. Şu demeni şu sömürge nemesini o soňra sen goram bolup sebäbi gowşatlar özleri ýok bolup gitmediler. Onu bilýärler. Hem kişinin canı hüyücü olmalı semeli. Çünkü o korkuları avvel o yöne bu neme çark dönmeler. Bu çarkın gidecek yeri yok. Yani boş aylan ya. O bunlar ne hilek yani porluk dem taknaları kurnosunlar nemetsinler bunu ödleri mi o da görünüp da. O hem bizim yalandığını o seyrediyenim sahnada oynayanım hem de düşünüyen. Ben dünün küçük bir Muhammed çeyrede ağacak diyordu. Çağacığa da bir aydım ayttırıyorlar mı, koşu kotluyorlar mı, ya yüzlendiriyorlar mı? On kom yalan, eline bağ tutup böyle ekcek olup duran prezident smok diyeyim ben. On kom yalan, bunun işi şu çeyreler, şöyle yalan takna, Türkmenistan'ın hemen emesi şu yalan takna, şondan ibaretten. Bolmada şulon yani ikimizin oturuşumuzda yalak birbirinin karşısında geçip pikir alışıp gurrun edişen yerlerini millet eşitmedi. O bu devletin giden problemleri var. Tak elle girmeli. Hanak duran vavalı birinde duran problemleri var. Hep bir yerde eşitmedi. Ya da devletin kuruluşları var da. Onun hem meclisini yani ayak aşağına alttırlar da. Demede de meclis var da gurrun ettikten milletvekilleri adını tutuyorlar. İnni yani seçim sayılı kanun demesi komitesi var da gurrun ettik de. Şu sayılı komitesi, şu Sovet dövründen gelen tipte mazmunlu işlek gelen sayılı komitesinin sayılan demesi meclisi ne şunlarla meclis olmalı şu sizin görüyen meclisiniz. Ker, kör, soğutsuz, ahlaksız, mezhepsiz deneme deyin. Adamla bir üyüşün yeri, onun içinde ayağım var, erkeğim var. O şolun şu Türkmenistan'ın bolyan rahatlarına gözleri, blokları demetmeyen orada, reaktör, kurkulmayan orada. Olur hayvan.
hayvanın o demek hayvanın zeleli yok da bunun zeleli var. Zeleli nämeden? Meslit diýen yer bir milletin, bir döwletin mukaddes yeri. Düşünýärmi? Döwleti ýöredýän orgunlaryň biri. Bolmaly. Ähli problemleri men bilen Muhammed ağa çıkıp zanyp gurrun vermeliler, çolar etmeli. O sizin pasportunuz ýokdugyna çolar görmeli. O kanunsuz cezalandıryan adamdan balına da çolar demetmeli, näme üçin diýmeli. Ya da näme üçin biz siyasi reforma, iqtisadi reforma, ya hukuk reformasyny edemzok. Diýmeli adamlar şol adamlar. Yani şu zatları bilmeyen olsa, görmeyen olsa, sesim çıkmayan olsa, bu mukaddes yeri, bunu ne edip hapalap bilýärler. O demek bu milletin hiç bir mukaddesatı yok bolmaly. Ya da goýmadyk bolmaly. Ben şol halkın hatawyna yaşap ýören o millet wekilleri diýip baat taşıyan o yerli bolsun, merkezi bolsun, embesi bolsun, şolun hemmejetini değişildi. O siz bir mukaddes bir guruluşy, yani bir döwletin o demedim, ol bir esasy sütünleriniň biri bolmaly. O taýyk bir topar haywan üşürp siz o bu döwletin ýere ägtip barýaňyz. Onun dige ýanky takny üçin käbir ýerlerde üýşenli, çaşanly bir zada o kol çekýärler bir karar kabul etdik diýerler. O kararlaryna da ýanky Türkmenistanyň problemleri barady. Bir karar çykýanlar, hiç wagtym çykan ýeri ýok da men 30 ýyl ýene edip gelýän. O ýanky o medu kiçikne gahrman ady vermek, ýa ýene de bir ad takmak, şolar ýalaklatdyr. Utanmak yok. Adamlar sizde haya, bir utanç, namus diýilen zat yok mu sizde? O adyňda teredin. O milletin wekili. Siz bu milletin içine saçýaňyz şeydi. O näýle milletin wekili bolup bilýäňiz? Ana ýanky şol reformalar, yani büyük de etmeli dağıtlar edilmese, bolýan dağıtlar şu neticeleri, yani bizim hukuk reformanın içinde ýerinde saýlaw sistemi hukuktur. Hukukun bir düzgünü bolmalydyr. Onu halkın bilmelidir, taýlanýanlaryň bilmelidir, taýlaýanlaryň bilmelidir. Bilinmeyen kanun ya hukuk ya da borç yok demektir. Bilmeýändiň edip bolany. Şoň üçin men tora berýände saýlaw komitetyny näde işleýän bilýäňizmi? Şo meclisde oturan adamlar bilýän? Ýok. Halk bilýärmi? Halk bilme hakkı var. Millet wekilleriň adyny bilen ok. Olur tanıyan adamım yok. O tapara menem ara gireyin. Adnan bilen oklar ondan soň ýanky diýişiňiz ýalda şu Türkmeniň haýsy bir millet alalmada da şol milletiň bir belli bir nemeleri bar da mukaddeslikler diýelmi, gymmatlyklar diýelmi, şu wekilim asliýetinde wekil diýmek bir köpçüligiň jogapkar edip saýlan adamsy diýmek da wekil diýmek. O wekilçilik. Wekilim bular gymmatsızlaşdyrypdyrlar sözüni. Şu ýerde bir nemäni goşup geçjek bolýan, ene bir ýanky zatlar gurrun berip oturýan şu näme gözeňme gelýär. Bir orslaň matruşkat bar da. Gurjaň içinden gurjak çykýar da. Şoňa bir nemesi bar bolny bizde dem
kim dost, kim düşman şol bir tanalmaz ýagdaýa gelipdir da şu gün halk bir-birini bir-birinden gaça durmana çalışýar boldugundan. O oňardak şu türkmeniň ýanyna barmaly däl. Ýani şonça aýdylsa-da ýene de aýratynam ýaşap bilen oklar bir ýerde ýaşamaly okmany üçin. O tamsykları başka haydi cemiyet kabul eder. Awa ýurdun daşyndaky ýagdaýlary men masal alyp aýdýanda, ýani bizde türkmenler bir söz bar da her ýurdun diýe awusyny öz çadysy bilen awlarlar diýe da. Oňaly ýa-da bizde daşyndan bir başga millet gelip bize bir neme höküm eden ok ýa-da başga millet gelip bir kanunçuluk eden ok, bir kanunçulugyny görkezden ok ýöne bizim milletimiziň içindäki adamlar ulanyp öz bir kanunçuluklaryny neme diýerler da orta goýarlar. Yani türkmençeler aýtsak, yani bizim öz çağdalarymyzy bize garşy ulanýarlar diýen manyda. Bu ýerde şol ýa-da gurrunun dowam hökmünde de bolup biler tapara ýöne sorag türkmen häzir garşysynda bir düşman görmelimi bu ýagdaýlara düşünmek üçin, ýani bu ýagdaýlardan çözmek üçin, meseleni oýanmak üçin halk düşman görlemelimi, şu wagtky ýagdaýyna sebäpkär adamlar görlemelimi? Nähilrak bir demesi bar. Men şu halkyň düşünmesi ýa-da oýanmasy nemesinde sorag size. Düşündüm. Adamlar cezalandırıp, akıl edip, yani bakıl edip bolýan näler? O adamlar, adam ýalak ýaşajak bolsa, bu zatlara düşünüp demetmeliler. Men yine de başa neme deyin, yani edilmeli zat mı hatta? Yani, bize garaşlılığı berdiler. Biz onu bir yerden almadığım, o da mecbur ýagdaýda verdiler de. Darganlyň ýan bolmasa gitjek gelip o ýapşyrym ýatyrlar. Şonu alak demetdi. Ya şondan soň o biziň etmeli jemgyýetiň, türkmen döwletiniň etmeli bir topar özgörşükleri bardy. Ne şonu etmedik biz. Ya onu etme üçin onu birinciden düşünce gerek, bilgi gerek. Hemen bu da atılan hemmeti giden bir zahmet. Öyle kıyın anlatma adam der. O anlatında da bilgi. Bilgisiz hiç saadet bulunur. O şonu etme mümkünçülüğü vardı Türkmenistan'ın. Etçek adamlar da vardı. Edven başlanan yerler var. Ödnememden aydında atulu demeleri edip başladık da. Reform. Şonu etmeyen sen hiç çelik varıp gidip bilen o. Sen önkü düzgünün seni sömürme için kurulan düzgünler. Sen şonun içinden çıkman ne edip sen özün sömürtmeyen saklayacak. Wat sömürüp Türkmeni toğun toyuyalık koydular. O günün arkasına geçirdiler diye vaydı yani. Bir güneşin arkasına akı devlet. Güneş onun ön yapıp bilen adam yok. Onu biliyorsun şunun arka tarafında da, kölüğü tarafında. Bir de güneş hiç var çoğu yok. Öyle en güneşli yurdun içinden köle olur yalak ağaç fakat zamanken yok çölün içinde. Çoğun pıradedin çöl dursun. Sonra da köleğin arkasında, bunun arkasında. Aşağımı da baylık akıp yatıyor. Bir yerde şol yiyecek çöreğimizi, yağımızı tapamız yok. Bir yerde şol bizim için kurun olan düzgün sistemi bizi gün-günden yok etmek için ya da bize karşı kurun olan sistemi için, kontrolde saklamak için, tömürme için edilen deme bunu dem şu adamlar yani gidip görürler mi ya düşünmeyecek oluyorlar mı?
O Sovet Soýuzy sen kontrolli taklama üçin yani gurulandy atlan hemme jedi. Sen onu hiç tabi ütketmedin. O sistemasını ütketmedin. O yani komünizmin ideologi bilen yaşayan bir sosyalizm o taýda erkinlik neme yok. Hem de planlı, programmalı nemeli olmalı. O planlı, programmalı diýilen ýerlerden ayırdılar o. O bazarlyk täzetine geçmedi. Onu reforman etmen o içine giyip bolunu o. Ben kanun arada gurur ettim de. O sen 100 sanak, 1000 sanak, milyon sanak kanun çıkar. Onu şu kanunu yani ulanacak toplum, cemiyet bilmeyen orta. O nerede ulantın? Bizim yaşayışımızı birileri interim kontrol edip dur demek kolya. Şol SSR döwründe kontrol aşağında yaşayadık. Häzirem kontrolde yaşamana dowam edýär. Yo, o kontrol isen edil doğrum bolunu ýöne kontrol bar, o kontrolsuz däl, bolun onu kontrol etjek bolameden oklar. Onu sömürme üçin. Sen bir sömürülüp ýörlen bir territoriýa, şoňa düşünün. Sen 70 ýyl gadyny newtini alyp gitdiler, o bagalaryny sen trilyonlap demedin çıkarıp berdik. Hawa. O son elindäkini onu tanap berdik. 30 ýylda näçe adyň newtini çıkandygyny. Olaň pullaryň diýdi. Sonra diýen bolyn onu da demeder. Şu da atları sömürme üçün. O sen kontrollü bolma, sen ýöne sesini çıkarma. O bilme. Bulara gerek gady şolda. O bilme, näde bilme bolýar? O mektepleri Türkmenistan'ın ýagdaýyna getirsek bilme bolýar şol. Onu bilip bilýän adyň bolsa bilin ne? Şu wagt oğlar boşdur. Hani o da adamlar diýen toran oklar yani bildi töküller diýenmiň demesi şol haýwana degýänim şol. Sen owan boş, sen şo owadan şo taýda wekilçilik edýän. O milletiň ýerde bir soramalar. 2 milyon halkyň elinde pasport ýok. Düşünüp bilýärmi şu? O haýwan diýeňem iki gözleri var diýerler. O gözler bar. O bir döwletiň içinde halkyň eline pasport berilmän nähile gürkünç ýagdaý bar. O prezident diýen ýol kojuk ekip ýör. O telewizora. Emet diýen. O pasportu kim berjek? Bunu kim urunacak? O taşında da ne bomşyalak adamlar hem devlet üçün maskaraçılık hem ol adam üçün görügü yönü görügüm derler. O keseler milliye kim onu seyredecek? O başka da problemler çıkıp biliyor. Kim onu o niye nemetmeli pasportun sen kim deyip soranı sonra mı görküt bileriyalik ýagdaý ýok da köp kişinin. Siz bu adamları ne dereceye getirdiniz? Şonun bir utanıp ya nemedip bir vicdanı sızlanıp katı elbet neme Bir ýerde sapara şol nemede dörýä şeýle seretse onda bir gatlagam dörýär-de. Indi şo taýda hökümet diýip oturan adamlaryň içinde şolay ýa-da halk haýsy tarafa sürüljegini biz karar berýäs diýen ýaly düşünje dörýär şo hökümet işgärleriniň kellesinde. Ortada ýam gatlak göçüp bu ýerde. Bilmedim o gatlak diýäňmi ýa başga da 60 o taýdan o 5 manat kazanýarlar. O problemi döredip kazanýarlar da.
Köne Sovet döwründäki yani targaçlan defisit etme neme priyomları var da. O yani şu pırlavkan aşağından satmalılar. Keste bahası bilen. Ağzına durunda attı yok. Hem de defisit. Emeli görünüştü. Emeli görünüştü yakyalarda. Türkmenistan'ım şu targaçlan bilen şoları demet kaldı da. Yani oncuk musahifler bilen targaçlan eline reformadan şoları etmeli de reformaları gördünüz. Adına adan oklar okenne. O yetecek olan adamların bize düşman, halkın düşmanı. Haydi oturan adam halkın düşmanı oluyor. Yani şu atlar düşündürecek olan Merdan Muhammed kendine uğurlak kaçıp cezalandırıp böyle. O akli çala yani Türkmen'in problemlerine işlep başlayan akıl olsa bunu sonra ablıyorlar da. Onun bu halk yirek gider. O halk bu zatlara düşünür. İnden ağırlık düşünceyi hiç nemesiz. O yapacak oluyorlar, nemesecek oluyorlar onu et bilmeyenler. Yapıyorum bilmeyenler. O adamların beynisini yuvam bilmeyenler. O inden ağırlık hiç o ne 5 yıl şu zatların tüyünü yani nemet börse. Ya bular biz elimizde yara kalıp şular ağдар valar öttürür de. Yok. Ödümüz baydağı zıngıvam yetişmeyen. Karşısına da hiç sat koyup bilmeyen. Sizin samsıktığınızı, emelsizliğinizi, kârsiz, hünersizliğinizi, bilgisizliğinizi sizin ödünüze aittirar. Ne ayıp otuyorsunuz. Dünyada sizi görür, halkım sizi görür, çağa seni düşünür. Sen yani Berdi Muhammed'in yol küçük ekbörün Berdi Muhammed var. Son samsıktığını çağacıklar bakmalı ya da. Siz gidecek yeriniz mi? Son ne aylak olur? Ne şu düzgün tertip deme bulmadı. Linç ederler sizi. Yakisi de mi der? Arkanızda bir topun maşkalı var. Çağalığınız var, çuğuluğunuz var. Halk olur selcet durmadan. Yani öde yetiştiren türüyümüz, ödümüz üstünüzü ne der? Adım insanın tarihinde bu zatlar kâin olundu. Ama size en sonkusu değildiniz ya da birincisi değildiniz. Bataryayım deme diye o neyem mullukan? Bağışlan. Deme kompüterun demesini redetkası okumandas bataryayı oturuyor diyeyim. Ya da. Sen görüyenlersin bu kombat doğrun bir. Neme görüyenek. Ekranda bir göçme olmadı. Şuna açacak oldum. Yok size görünen ok. Mağana yaktı neme. Yaktı köperli. Allah indi yankı diye oturuşunu diyor şu yankı hakimiyet diye güceyle oturan adamlar halka nehilek bir muamele ediyen olsalar nehilek bir yankı kanunsuz cezalandırma ediyen olsa öldürüm şu zatları başından geçirmeli oluyorlar şu dişini diyali yani sürüler ya olurun tayarlan sürüsü oluyor da ben şeyle düşündüm. Bu demelerin ölleri deme diyorlar. Bunu etmeli yani akıl bunu edende ne ile eder? Ya bolmolfi nemesi yani devleti eğitini vermeli halka. Devletin eğit halktır. Onu halka ne edip vermeli? Ne kurucu bezli şon için şu halka verme için geçişlemeni
kadalaştıracak, düzgünleştirecek, geçiş prosesini regulier edecek kuruluş. Yani devletin başına da var nok demeden o yani kurucu. Bu devlet kurulmadık. Kurulmadığını yani sizin deputatlarınızdan, meclis a'zalarınızdan misal getirip berýänler. Sizin yani devletinizin kurulmadığı, saylaw kanuny bolmadyk. Saylanan adamlar näde devleti ýöredýäňiz? O sizin saylaw kanuny ýok, şonu bilýäňizmi? Yani Berdimuhammedow sizler bir owul bir jahil iksan. O kanun yok yerde siz näde saylanyp bilýäňiz? Saylaw kanuny ýok. Ba bolsa görkezin halk görsün. Şunalak düzgünle tertipde biz saylaw geçirdik. Diýip bilýän ýeriňiz bolsa görkezin. Yok. Şonu bilýän adamym bolsa men ne kanun ne şey dip tananmaly, şey dip bunu gorulmaly, şey dip ıglan edilmeli, şey dip yani cedeller çözülmeli diýip bilýän ýeriňiz bar bolsa aýtyn. Ýok. Inni saylaw nemesi ýokkan o saylanacak golpörün prezidentlerimiz var bizim. O bu näme diýmek? O aty adam özü ýok. Hemme zat boş. O bu ýalanyň içinde siz o boğulur ağlarsanız başka etjek zadyňyz ýok. O şunun içinden hiç zadyňdan ýok. Eskeriňizden ýok. O el taýakly ol yani goýun wagt görün ot kerçäp görün hallatlar sizin serkeziňiz goran. Ne mertebesi var, ne awraýy var, ne bir tanýalak tälim alma, öwrenme mümkinçiligi var. Aç ýalaňaç, o içinde de eden etdilik. O da yani köni Sovet demetinden gelen zatlar. Hiç sadi ütgötmesen şeyle bolýandyr. Devlet kurulmadı diýip aýdýanymyzyň sebäpleri bardyr. Hemme jesiniň esasları vardır. Biz barmağımızdan demedimiz ýok. Devletin yıkıldı, Sovet Soýuzy yıkıldı. Şondan soň eden reformaňyz bar bolsa aýdyp berin, görkezin halky. Ne şunu şey etdik, ne bu da şeyle boldy diýdi. Ýok aýşdy. Aýdara da adyňdan ýok. O men bir zatlar eden adam dokümenini eden zatlarymyz aýdyp oturýar. O ne aýdyş biziň aýdyşymyz ýalak aýdyp bilýän bar bolsa aýdym men planda etdim, plan ne netije berdim. Ya etjek golluk. O deme gadagana diýen oklar. Yani etbelen diýen oklar. Etjegim bolan oklar. O yani üstüni yapsan, halka gurletmesen, halka bir işler eşitmese, hemme zat böyle akışına gidip barýan ýeni ýalarak bir neme diýerlerdi. On ýerek tuturdy ne? Wat? O et gurur ýalak ýa tapaňdy. O ýa 20-30 ýyl mundan suwa düşsen bolýardy, waanat bolýardy. Türkmenistan'a çykýan ýa var. Çyk ýa. Ýeke Türkmenistan'a däl 10 tane Türkmenistan'a ýet. Şu ýok. Şu derece ýetirip bilýän o akylly sizin ýolbaşçylaryňyz var, gahrman. Buna medyan yankı mukaddes kuruluş diýen meclis. Şol ortun verdi diýerler. Gahrman. Sizin yani 30 ýylla gahrman edenleriňiň hem beceti ya düşman sıfatyndaky adamlar tercüme edende şeyle bolýardy. Ne saylaw sistemasyna saylaw demetmedik. Adam bardyr.
Murat Garriyev. Kahramandır. Adi yani, üniversitetlere, institutlara dakılıp verilen. Yönü sonra Taylor düğünü var mı Türkmenistan'da? Şonu edip bilmedi adama dedi kahraman verdi yani. Yani hem de adam şunu alır. Sapara şol häkimiyet hükmani ýagdaýda bir güýjüň kontrolünde bolmaly. Indi ol güýç diýenme mene halk bolmaly. Mysal üçin häkimiyet halkyň elinde bolmaly. Eger halk häkimiýeti eýelep bilmeýän bolsa, başga taraplar eýeleýär şu häkimiýetde oturanlaram burjak ýaly edip ulanýarlar da. Ol adamlaryň hiç ýyl söz haklarym ýok, oturan ýerleri şeýle bir hem jogapkärçilikli hem bir ýankyl mukaddes bir ýerler ýöne. Bir teňelik gymmaty ýok, adamlary oturdup şolaň ady bilen, şolaň üstü bilen başga taraplar eden ne diýerler? Halka motaýda ýam ýok bola ýok bolsun da gitsin, näme bolsa şo bolsun ýagdaýa düşýär. Şol atlaryň görüp göz ýumyp şo taýda mejliste ýa-da döwlet guruluşlarynda şo ýagdaýlara seredip oturan adamlar onda birinji derejeli halkyň düşmany bolýar. Bu derejetini bilemok bolunýar. O dost ýerýalaklarda tapmadım ben. Näme? Ýöne bu beýle giden ok, gitmeli däl, gidibem bilen ok. Şoň üçin ýanky ýurdy halka eýetine berilmeli. Başgaça bu çözümi yok. O nähilek nemedilerinde de yani halk yurdunun eýeti bolmar. Ondan agary gidip bolanokda. Yani çözülmeli meselelerin çözüp bolanokda. Yurt halkın yani eýetiniň eline geçmeli. Birinji. Onun halk özi o uromoçuluk nemesini edip başlar. Onun kanunlarına da çeki düzgün verirler. Yerinin, fuğunun eýeti bolar. Malynyň, mülküniň eýeti bolar. Ýöne şu dişine gitse netilleri daýalar o daýa netilem döwletiň başyna gelýändir 20-30 ýyllar. Ondan ne şu atky ýagdaý ne şol bu nörende atlar 30 ýyl mundan duýu goýlar. Oňa diýigi ne sizin Cumhuriyetiňiziň o yıkılan günden hatap çotaýdan başlaýar. Şu Türkmen Cumhuriyetini haýty gün yıkan bolsaňyz hatap şo günden başlaýandyr. Betbagçylygyň şo günden gelýändir. O Cumhuriyet diýilen ýekebi sözüne nemetine nemetme sizin hemme zadyňyzdyr. Şu Cumhuriyeti dikeltmän sizin barjak ýeriňiz o wagtlardan berwet bor, şu wagtky Siriýadan berwet bor. O bu Cumhuriyetiň ýoklugy sizi şunu getirendir. Cumhuriyet bolanda içinde hem kadalar, kanunlar var, görünüp dur. Taýlanıp gelmeli, taýlanıp gitmeli. Ne bulun gelene ömürlük gelýändir. Onu halk görmedik süren bolýar da. Halkyň demesi kän. Ne mekteplerde prezidentin reklamaları vardır, suratları vardır, kitap çağırları vardır, yeni bir zat vardır. Şo taýt girdi mi? Men sizin kanunuňyzy o piňme dalamok, topumdan däl diýdigi bir, ikincisi ben ömürlük geldim, sizin padşahyňyz diýe. O şu döwletde hiç wagt
Men wa bolsam saýlaw bolmaz diýen. Formally bolýa etdirer, ýöne saýlaw bolmaz diýen. Ne şol diňe bir epizodyň ogo size yani düşünmeli, sizin okumaly zadyňyzy görkezýär. Mazmuny şondalyk uly. Ýöne bolmasa ikisana samsyk nemen o portretleri kitaba girdi diýilýär. Ýöne giripdir de diýilýär. Ýok, o banysy bardyr. Banysy sizde hiç wagt saýlaw bolmaly, menem size ömürlük gelip. Size men ulum ýa-da raýatym bolmaly. Şoň mazmuny şol. Onan basaňyz ne dünýede ýurt kendir, 200 ola ýurt bardyr. Seredin haýsy birinde diri tıdarda prezidentin suratlary demeler kitaplarynızda var. Okuçular. Kanun boýunça adaganlar. O bir ýöne bu düşünme daňtada. Ve 4 ýyldan saýlaw bolmaly, 5 ýyldan şeýlen. Ogo. O da sen arkadaşların bilen çekeleşmeli. Sen değiştirici prezident. Sen reklaman kitaplarda, suratlarda. O sana dästek boljagyň olur ýalyk ýagdaý ýok. Halk tanan o. Ogo. Ödem deň şertlerde bätleşmelmişiňiz. Kitap şey diýär, kanun şey diýmeli. O nähilek boljak? Elementar lokan aklym gerek kelem. O halkym bunu düşmedik bolan bolýar. Ýa-da biýara bolan bolýar. Ya biýara bolsaň, netijesi ortada. O niýe bu turaty näme düşüp başladym? Men ömürlük geldim diýin. Ne bularım şey? Onun saýlaw bolýa näme buňa da planam benim gatnaşyk diýip gatnaşyp görün prezidentligiňden bar. Ne pembe zadyň bir başy bolýar. Şu başynaky etmeli. Kynam bolsa etmeli zatlar bar, şu zatlar. Amala aşmadan o soňundan ýatamada atlar hiç bir netije berýärler. Şoň üçin başa Cumhuriyeti dikeltme iýniyet, Cumhuriyetimiz dikeltýär. Bu Cumhuriyetin konstitusiýasy 24-nji ýyl kabul edilen onu halk bilen maslahatlaşyp çekilýän berýän. O ütgütmesini ütgütýän, goşmasyny goşýan. Ýöne Cumhuriyet. O Cumhuriýetiň öz nemeleri bar. Bu Türkmenistanyň nämeligi belli değil. Ady goýulmadyk sultanlyk diýerdi. Adyny goýmasaň hasam bankat bolýar da bular. Diňe soýmaly başga hiç zat. Jogapga demediýän ýerim ýok da. Pasportyň bolsa meň işim däl. Zatlar, ağacı zatlar. Halkı korkuyanmışlar şoň üçin gurrun edem yok. Korkulmadyk ýagdaý emma şu adam gurrun edilen okdy. Ona maýdaly. Siyasi reforma geçirmelilik maýdalan ýeri ýokdur. Başda da ýokdur. Iqtisadi reformana yeri, suyu halka vereli. O da zor ayaktan onu biz hemme jogapkärçilik üstümüze alıp beş o zanaga adam ediyede. Onu yani hökümet tarafından, yani devlet tarafından değil. Onu terişte öğrenmeli. Bunu propaganda edilmeli.
kanunları kabul edilmeli, eklenmeli demek ben. Pen karışları var. Hiç yerde yoktur. Terişte o örmelidir. O terişte de mi yoktur? Hem de yani 10-20 tane şu atları düşünen, ne diyen adamla hadavına ediliye atlar. Häzir kedýän hereketimiz bilen beraber mendeş tapara. O şu adam şonun alık yani bilyen, düşünen etmeli yani bir samimiyeti bilen o yürekten edilen dağıtlar oluyordur. Bu dağıtları düşünen adamlar edip biliyordu. Düşünmeyen adam beğenmezsin. Düşünemek diğer oturuyordu. Edeceklerden de. Şu 5 ýylyň dowamında häzirki de şu sizin aýdyp gelýän atlaryňyz beýleki ýurtdaşlaryňyz, kardeşleriňiziň pikirleri, düşünjeleri şolaryň haýsy birine alanmada da şu taýda bir döwlet bolma derejesinde bir döwletiň ýa-da bir halkyň garşysyna hiç tat ýok da diňe bähbidine aýdylýar şu batlar. 5 ýylyň dowamında ýöne şu watan bir asliyetinde bu zatlar döwlet tarapyndan edilmeli, halkyň düşünjesini ýokarlandyrmak üçin, ulumly bilimli etmek üçin, hünärli etmek üçin asliyetinde döwletiň hem döwlet wezipesinde oturan adamlaryň asyl jogapkärçiligi wezipesi ýöne häzir Gurji mejlis şu zatlar öz üstüne alyp edip otur. Onuň üçin diýmegim şu ýerde döwlet halkyň elinde däl, döwlet başgalarynyň elinde manysy şu taýda da çykyp dur açyk orta. O yani neme Muhammed o bir ýala adam orta çykýan bolsa diýmek bir gaty ullukan howp bar ýa-da şeýle ul problemi bar aňyrdy gorp bolmaly. O biz keypine orta çykmany uğrayan ýa-da onu howa edip beren adamlar tipinden derler. No. O bize gerekli adam däl aslında. Ýöne sen yani düşünjäň, kärim hünäriň yani dünýä garaýşyň demäň bilen şonu görüp orta çykýanda o bir orta çykýan bolsa bir ýalak yani ben ýeke özüm demedem ok bilemeňdeş adamlar orta çykýan bolsa o howp gatullu kan diýmekdir. O da şansyňyz hem o gaty az belki de iň soňkusy diýmekdir. Ya bu da geçer galyan rat derler. Geçmenen bilýändir. Yok geçme tapara birileri aýtmaly, bu da birileri köpçülüge ýetirmeli, düşündirmeli. Bu zatlar aýdylmasa diňe şol ýanky medal da kylyp, at da kylyp şeýdip dowam etse, o taýda bir şekil bar. Hökümetiň ýa-da bir ýurduň içindäki görkezilýän köpçülüge görkezilýän bir şekil bar. Biram ondan başaram şo ýurduň ýaşaýjylarynyň ýaşaýyş şekli bar. İkisi bir-birine gabat gelen noktadan. O diýmegim häzir biz halkyň ýagdaýyna terepmeli bolýar, halkyň gidişi nire barýa, nähil ýagdaýa gelip otur. Ýokardaky neme propaganda ütgän ok. Mundan 30 ýyl öňem şol häzirim şol medalda kyşlyk, at goýuşlyk, gahrman ýene o porruk demeler, onu bunu taklajak bolýan neme diýen metodlaram şol köne demeler, ne biz aýdyp otursak. Şolong yüzden owrak agentur nemeler hem bejetini öýlerini urladyp üstüne açýatdy. Şolong haýsy birini ýa-da cezalandyrjak bolsak cezalandyryp bermeli. Adynam tutamdy.
adyny öýlerine tutturýar. Biz şu diýip aýdyp biler ýalak dereceye getirýär. Öýler aýdýandylar. Bir tarapynda şoň ýaly bir ýagdaý gidip dur, bir tarapynda da halkyň ýagdaý oň ýaly bir durnukly däl-de, halkyň ýagdaý bolsa ýyl-ýyldan beterleşip barýar. Maşgala gurulşy bolup barýar, däl bolulan eýär. Maşgalalar bir ýetjek derine ýetdi. Küllün kelmede bu ýanky görüp beren adamlaryňyz onu teretseňiz däm üçin karşı çıkıp görenler amadır. Bu rejim hiç kimin göğünde yaratmayacak rejim derler. Yani neyem için karşı çıkyanlığını, neyem için görüşecek olyandan bilen okurdan. Neyem için görüşmeli, neyem için görüşen düşüncesine yani aydınlık getiren adamlar hem beceti yine bizim tuğrumuzda. O eylekler yankı hem medat yani kurban gullu ya da şun oğlunu mıkan ödeyerler. Yok. Mesele o tayda derler. Mesele sizin ne cumhuriyetinizin yıkılandığını şu taydan başlayanlar. Şu tay dönmeniz gerek. Şu taydan ondan çözülüp başlarlar. Ehli reformalar nemeler. Şu atlara düşünmeyen adam o kim bilen görüşýänni, näme bilen görüşýänni o ödüm baha vermeliler. O atlarym hem beceti ýa sahna çykardan adamdan dili bilen aýdýandyr, bilen aýdyp görmändim gerek geldi. O kendi adamyň gatwyr nemetmede bir zat ýa düşündirjek golumyzdy, badyny tutaýmasak atlaryny tutýanlar sebäbi öýlerini tutturýar. Näme bu orta ataryalyk ýagdaýa geler sen halk o pikir etmäni öwrenirsin. O deňeşdirmäni öwrenirsin. Onuň döwletiň ýa-ni howpsuzlygy näme bular agent näme diýip ýörür. Şular ýalak agent saklap ýörün ýa-ni merkez ýa KGB'si diýmesi. Ne işe yarar ödýänsiz. Şolar ýa döwletiň howpsuzlygyny saklap bilermi ýa-da Berdi Muhammed bu gorap biler ödýäňiz. Şu edýän işler bilen. Ýok. Ya käte gorkulmak üçin kemine ýalak adamlar göz üçin näme derler? Yani bu atlaryň hasabyň soňy soruljakdyr, gitjek geri ýokdur. Para wagtym uzama gal bir jemleýjirek. Burada ýene beldiňiz bar, haýyp geçseňiz, ondan soň jemleýiň, onu buňunça. Bolýa, diýme Muhammed agam, beňe bu lokan nemem ýok, onu sen soraňy bir giňşäk jogap bereýin. Diýip başga zatlara da geçip gitdim öýdýän bilem ok golun ýöne. O da çek durmaly. Helki aýdyp geçýän adyňyz da şo niretinden tutsaň, kopup elmede gelýän üçin hemme ýerlerim degişli, bir-birine bagly bolup durda. Onuň üçin bu näme ýöne düşünen soň çözüdi gaty aňsapdyr, bir ýumruk ýalak ýurt watan yumruk galak diýilýänler bolýan. Beýik bir milletimiz bar, buny ýere sokdular. On beýik diýsegem bir türlük üstünden ulýan ýalak ýagdaýa getirdiler-de. O beýikliginiň hiç bir nemesi, şüpgesi nemesi ýokdur bolýan ýöne. Ýani o beýiklikler unutturuldy bize taryhymyzda. Ondan soň o beýiklikler zatlarym hem beceti erek gidýär eken. Şo ýagdaýda deme biz yani çözüm var, çözüm yurdu eýetine vermeli halka. Bunu näçe çalt edip bilýän bolsalar, şonça da çalt etmeli. Şonu pida şonça az bolýar.
O neticeden şonça gowy bolar. Neticeli olur. O bulon edip bileceklerdi. Yok, onu nämet bilýän bolsalar görkezdiler. Şulara misat beren adam bolmapdy. Hawa. Ama ben 30 ýyl şulara adam tutan elden. O näme diýen bolsaň edip başaşak gidip. O elinde atlarım bolmady. Elinde atlar hemmesi ortada. Bunu tek aytsaň o aýdamda näme bitgejek diýen ýalak. Täze şo pikirleri elýärdim. Ýöne halk köp zady bilen o başga mesele bolmaýan. Hemme zady biz okutup görmeliler. Halkyň özüm bir tatlar öwrünçek bolmaly, düşünçek bolmaly. Bolýa bu hömmet ştaýda gutoraly. Hawa, tapara şol esas mesele men pikirimçe şu hani şeýle halkyň gözünde bir düşünje bar, menem jemleýiji aýtjak. Tapara. Bolýa. Halkyň gözünde bir düşünje bar, şu öňe çykyp şu zatlara aýdýan adamlar şu wagtyň önünde şu meselelerim şolar çözmelidir diýen düşünje bar da halkda. Ve häkimiýet ýa-da bir ýurt halkyň eline berilmeli diýilýän bolsa, hani birler getirip onu halka tabakda mahar goýan ýaly berilen oktanym halkyň özü düşünüp özü almaly. Eýe çykmaly hem özü şu elinden kimler alan olsa şolaryň elinden özleri gaňryp almaly da. Eýe çykmaklygym diýsek bolýar. Bolýa sapara. Bolýa ýyldaşlar sag bolun, saglykda görşelim. Muhammed ağa saňa köp sag bol. Sag bolun sapara ýyldaşlar, sag bolun.